Bugünkü mihmanymyz Ustad Halipa Bagşy Oğulbibi Reýimowa. Halipa, biz sizi Biwalamurda hoş gördük. Birinji soragymyz, eger siz aýdymçy bolmadyk bolsaňyz, onda kim bolardyňyz? Haýsy käri, haýsy hünär saýlardyňyz? Gowsara. Sebäbi aýdymçy bolmadyk bolsam, ýene medeniýet sanat belki artistçilik owarýan, kino düşmän owarýan, teatrlarda çykyş etmän owarýan. Ejem kakam aýtyşyna görä men ýer gürläpdirni, eýem şol 2 ýaşamakan aýdym aýdýadyň diýe şol diňle opera aýtdynlar diýe, telewizorda halk aýdym aýtdynlar. Şonu ýa-ýydynyň gaýtala bilýädiň de diýe, ondan o nemeler bar diýip ýadyma düşýän magnitofon. İkisini ile basýan zapis et. O epes şoul olýan çaqdyr döwülmäne gowy jowlanlyk şon soň kasety satyn alyp aýdym diňleýär. Şonu men sesimi aýdym zapisem edipdirler. Ýadygarlyk galsyn diýip. Şu öz soň geňmer zat diýip. Umuman o şu sunnatdan, medeniýetden daşda däl. Ýok, eýem men şu çağlykdan belli diýär. Men ýöne hakykatdanam özüm bilenim Meryem. Mektebe taýýarlyk görüp ýörkä, mektebe gitmäkä men kurjoga sallar. Şonu uçalaryny. Şu taýda tans aýdym, ýam girişip bar bilenim şu tans aýdym. Mekteplerde de hemme çärelere gatnaşyp özüm alyp barýardym. Düşnükli. Siz üçün maşgala näme? Maşgala diýerim. Maşgala. Tudni pasport diýer. Maşgala başga da. On sen özüm şonu sartma diýär edip, gala ol jan edip ýapyşmaly maşgala. Gala ýaly. Kerpiç bir kerpiç, şeýle gurulup oň soňy ýok bolmaly. Ýok. Adamlar şo krem edýär köp kişi. Bir maşgalaň aladasyny edýän, bir has boşrak günlöň bolýar, bir üýtgeçjek. Maşgalaň üçin näme edip begendirip bolar diýip alada edýän, kredýän. Maşgala ol başga da diýenden bul. Şunyň bilen mukaddis on başgaça nime. Näşlan çağıňyz bar Halip? Bir çağıydym. Bolgaýdy. Ady näme? Selvi. Ady at taklanmy? Dogry aýtsam, men şu jigilemiň çağalarynyň adyny goşulşýadym da. Owadan adlar goýjak bolup, her kimiň dogan garnaşlandym, her kim öz teklibini dadyň. Öz çağam diýem başarmadym da. Znaçyr da kandy. Ýa. Düşnük, kakap sakdy. Hawa gaýnymdan gowarýan atlar. Birinji işlän ýeriňiz ýadyňyza düşýärmi? Birinji kazanjydan ýeriňiz. Birinji öz zähmetiňiz bilen işläp kazanan. İlkinji 97-nji ýylda ýam hakykatdan aýlyk alyp başlan wagtlarym tansçy bolup ilkinji gazanjym, ilkinji aýlygymda da begenip öýe getiren ulam ýadyma düşýär. Ejem begendirenim, sowa talanym jiglerime. Tansa ütdiňiz. Ol eýam hawa, eýam men 8-nji klas. 8-nji klas hawa. Eýam men aýlyk alyp barynja alan aýlygym ýadyma düşýär. Ondan begenip öýe getirenim ýadyma düşýär. Ejem özüňe men ýörmen taňa palto alyp bereýin diýär. Sen gowaýan paltoňy alyp bereýin diýdi. Menem ýok, eje şu gerek men öýe sowgatda nime deýin, onuň imikaýlygym dalarmy. Ana şu ilkinji aýlygym şu gurrunlarym ýadyma düşýär. Haýsy tans topary? Serpay. Hawa, Gülşirin Aljanow tans topary. Ony köpmüş toplamy bilýänler. Ýaşlykdan ýam şu taýda özüme. O işe başlan yerim de maňa şu turdawoýyň açylan ýeri. Düşnükli. Onna Gülşirin Aljanow siziň gönü Halipa'nız bolýar. Gönmel Halipa'nız bolýar. Eje orunna
Neyse maslahatlar, neyl doğumlu olmalı, istattan korkmalı. 30. mikroay olmadı mı? Çekinmeler, hava, enerji remont dip yadığıtamadı dip yönü bar eken. Ondan şol hem tanıt edip beren vaqtlarım işlep beren olayım. Şu tayt, hem Gülşen Alcanova teatrda da aktrisa oldu da nime deyadi işleyadi. Hava menem gideyim, menem spektaklla oynak göreyim dip. Ahiriyatan yariyaqti olsun, ekdip teatra men işe salli. Hava. Onu siz tiyatronun taklanına çıkış ettiniz. Hava, çıkış ettim. Tuğrum, hay tiyatr? Moğlu nefes. Moğlu nefes. Hava, Moğlu nefes var da. Şu an talip olacak. Ondan nece oğlan da. Yadıma düşüyor da nime spektakıllarda yine esas roller veren aktör bir yaş yine ardu ediyordik de oğulluqan yelek var, opşu masalar. Ters Mehmet. Hava. Nece oğlanla da yaman o aydınlar var o. Nece oğlan? Hava. O aydınlar var. Mehmet var. Ödün ölür meni verme Celada deyip onu bir hile işlediler. Yine bir o aydın var. Ben nece oğlanla siz bağ ha? Ben şu o masalar. Masraflı. O da şeyde rahatlar çıkıyor. Hava saklan yardım etişi. Şoları da aylanıp gen görüp bir qowurardım seyredip. Şu Moğlu nefes teatrı bir hile baryan olun, çok içi dine tiyatr değerli bir hile ki muzey mi? Bir hile ki energetika var şunun içinde, şu tiyatrın içinde. Hem mesela artistler, köyün artistler, köşlerde, köpsiye akçadaydı da yardım etişi. Şu önkü halifelerim yardım da bilmesin. Düşünün. Halife bugün aydıma ayıp verirsin o gün bana. Elbette. Onu aydım dinleyelim. Yar dönmeyelim dinle. Sürüp canım tıklatene ileri, tıklatı dönmeyelim dinle. Başlı yar dönmeyelim dinle. Yedrayıl mineratını gellatını yayıp gelerim Allah verin amanatın ileri aldılar dönmenin dinle başlıya dönmenin dinle Gizdi minnen
günün medemeydin ya dinle Yağmur yağıp yer koymadı gillere Mennenim doyarım dillere Mennenim doyarım dillere hoş geceler Yar uçağıyım hoş geceler Yar munna benim munna ileri Vaharamı kaç geceler Armanarı kaç geceler Var yan yarın lideler ileri Sonra da dönmenim dinleri Karşıya dönmenim dinleri Sol var yan yarın lideler ileri Sonra da dönmenim dinleri Karşıya dönmenim dinleri Asıl had dönmenim dinleri Durmuşuňyzda iň bagtly günüňiz. Hemme de adam gowy, hemme günüňem gowy, hemme günüňem gowy geçe. Esasam kän arzu etdim, bir arzuma yetdim. Gyýjaşym bolanna. Aterbet degenden de gorkdum. Selvi. Awa. Ýaşy dyn bolsa. Awa, sağ olun. 2 ýaşynda aýdym aýdyp Bilge. Skusy, gowy bolsa, sluhy baý bolsa, oňa da gönüsiz düşünýärler da. Onda belki siz ýaly, awa. Halipa bagyşy aýdymçy bolar. Näme pikir etýär? Öz çağaňyz, siziň ýoluňyz saýlasa. Mene Gollarsynızmy? Mene bilemek ýöne bilmedim ya özüm aýdymçy bolanymdan şuna aýdymçy aýdym melenak. Şon ýaly bolýar eken. Şunu diýişgärler. Ha. Köpsünde şolar ýaly bolýan eken. Bilemek da mene aýdymçy edesim melenak artist aýdymçylykdan rahat. Başgaçarak nimeler şu wagtdan 2 ýaşdan bir öwredilýän zatlar bar. Şoňa orpdurjak bolýan bolen, renkler ýa-da gowy zatyn aýdyp berçäge bolen. Onda da köpräk aýdym, sa dinleýär da tamam edýär. Serce не прикажешь, ondan o taýda häzir gan geni öz işine etseler ondan siz isleseňiz, islemeseňiz siz ýaly belli aýdymçy, bagyşy, halipa bolsa begenersiňiz. Begenersiňiz. Sebäbi siziň beribiljek maslahatlaryňyz siziň ýaly mollum bolsa sizdiň öz çağaňyzda däl başga da yüzlerce çağa halipa mollum bolup saýlan ýoluny dogry
görkezip dogruny prawlýa edebilýäňim kälip düşünýän mene. Durmuşda etmedik ýa-da edip ýetişmedik adamlar üçin gynanýaňym. O bara bir nesibe dip düşünýän men bir şo bir kä wagt bara şun şeýlerek goýaýynlar diýsem o bolanokda nesibe tägän. Nesibe? Hawa sen şonu elinde sen hawa bir programma edesin gelenler bir aýdymlardan toplap ýa bir ýetgeşçiňe sahna ýa tantçylar bilen ýene. Ýöne şon hiç başyna barp bolanok şoň ýalyma men her kimde de bolýam ka diýenler bir işeden başyndan barp bolanok. Ol nesibe gynanamak. Ýa-da geler diýen şoň nesibeli uny wadyr diýen. Hawa sebäp men bir öňki aýdýan aýdymlamdan inne has bir hilek şowkyny ritmli nimelere de köp geçdim-de. Şular ýallakça edip aýdymlary estrada salyp halk aýdymlarda adam şey bir hil dutargyjaksa blokda depde wagtda şey aýdyp toýlarda da çykyş edermit. Ken oňýala gödüňme gelmekde diýjek bolýan muny. Edilýänki diýäňiz we planda etmedim. Ay ýok. Oňam döwri geldi. Oňam geldi. Hawa. Adamlaram şu wagtky döwri var. Aw stilini, şu wagtky padaçaňy gowurýarlar. Aw spros aty ulumy qadýan. Aw şoň üçin ol ýöne bir alyp bir zady alajak stilini üýtgedilen nokta ýöne ýüzlöý dälle içiň edilýär hemme zat aw bolmol ýaly sadamlar sözler sazlar hemme zat bolmol ýaly edilýär şoň üçin hem ýerine düşýär şoň üçin hem halkaly adamlar haly lezzet alýan adamlar lezzet alýan adamlar nemede adaty ýol bolar. Yol? Aha. Bir daş ýol vardy diýen maşyna daş ýol. Ýolda durup çykyp kofe içen dağlara dediler feret. Tebigaty ýoly. Daşrak ýollar. Diýsem aýnan. Ümsünlük ha. Mawa maşgalamy bilen käwa inne suat käwa töwürläýdi bolýan köpräk o ýollardan bir hili rahat duýan özüme adaçyk diýinçälen bir pikir etmäne berýär. Şu çal tempden çal ritmden adaçyk käwa haýallasyň. Onuň diýinçälen da diýen. Ýene haýdap ýene işläsiň gelip täze zat görediň ýene diýen bir. Ay şu adaty da ilan kärleýän. Haýsam bolsa bir kino janryny taýlamaly bolsa, haýsy janr taýlardan, haýsy janr gowurýaňyz? Çağalykdan diňe kino görüberlik. Çağalykdan. Köýle kino. Türkmen kinolar. Gowdat kino görseň, kitap okasaň, bir boş wagtlaň bolup oňa bir höwesiň bar, bir göresin gelýär, ama barp bolanokda ýa-da Qeýdim bilen multika görýän. Multik soňky döwür multik ýany görýändiňiz bir iki telewizor 2 ýaşynda bolsa, ay bir ýyl arasynda diýen multikdir şu. Soňky bir ýyl. Hawa multika köp görýän. Fixiki, onuň näme? Maşa. Ýa-da fixika ýetendi. Hala nok. Ulolsa hala ýany kenon sebäbi ýanky. Rızıvay multik ken fix. Hawa şona görä nok. Benim şeýle eşdýän ýöne oturup zalet sinadi man o multik görkezmer multik. Maşa görýär ana renkli traktor aýdymlar görýär. Türkmen aýdymçy artistlarynyň haýsyny halap dinleýäňiz. Haýsyny bir gowurýaňyz, aýdyşyny, ýoluny. Şu gowy ýerlik sonra berdim sebäbi. Her toýun bedeg bagşdy bar eken. Özüne halipalaň ýolundan aýdýanlar we atawaň ýolundan aýdýanlar we oňa bir gowy bir erbet dip bolanyp bolama ussat oglanlar işleýärler begenýän seret dinleýän hedilet dinleýän akşam toýlara barýan bir restoran toýlarda sahnaň biri gelişip durdaýna
bir aydım çaydıp dur şoğunla her kim tante ikinci geliyor onun pes dip bolanokda. Men diyecek bolyanım planı qow dip bilemokda ýöne içinde ol sizin diýäniňiz dogry has ezber ussatlar bar. Olar hakda gurrun ýok. Hemmesinem gowy ýa. Ýöne diýjek bolýanym birinden has öz ýollaryny hemmesem ussat, hemmesinem gowy ýa. Hemmesiniň amaýdym diňleýän. Şu ýaş ýaňy çağa bolsa da hedil edip şo be şeýde aýtdyr, ýaman owadan gelişipdir diýip. Gowuryp diňleýän berde nime derler bir fakt şu siň diýişiňiz ýalyk. Diňe bir aýdym çyn diňläp otyryn derler. Ýöňkü köne bagşlardan şoň ýalyk halipalar. Halipalardan kim? Halipalardan men gowunuňyza ýakyn, ýüregiňize ýakyn. Men tahyjyp bar, ýüregiňe ýakyn. Tahyjyp bar. Gatwy gorýan orabilýär tahyjyp bar. Düşünkli. Daşar ýurt aýdymçylar bam halaýan. Daşar ýurt aýdymçylardan hem halaýan. Daşar ýurt aýdymçylardan orta aýdymçylar har. Köp diňleýänne onuň bir bamy has içinden wujulýat etýän. Edil şu wagtlardan her bir neme geçýär-de mende. Kä wagty olaýdym çyndyňlar. Hemmesiniň amaýdymlaryny diňleýän şu wagt Polina Gagarina gowaryan aýdymlar. Gowaryanymyň Nergiz diňleýän. Nergiz goýsaýdy. Men onu aýdymlaryny gatly gowaryan. Birle owadan öýüň bolşuny bir hyrepleçäp. Men bir öz bokurdagma gowaryan aýdymlarym bar. Aýtýaňyz aýdymlar. Aýny edil aýdymlaryny aýdamak ýöne fiňlenemde şu has gowaryp içine girýän aýdymlarym bar. Owy Maksim Fadzeýew bilen eden kän işleri gaty ýerine düşdi. Nargiziň tüýs edil Nargiziň sesine, Nargiziň stiline işlenen aýdymlary bar. Mydvaýon. Leps gowaryan. Düşünükli. Şoň ýaly olardan hem şu ussatları diňleýän gowaryan. Bir ussat halipa bagşlar, ýaşlaryndan hem diňleýän. Onun stil, janr, ýanky onda da tapawut ýok bolýar-da bu çaýça. Taryhda adany altyn harflar bilen ýazan ýöne aramyzda ýok. Haýsy adam bilen gurleşmek, tanışmak islerdim. Pragaýmy görürdim. Praga, altın boy. Her kim arzudyr ýa-ni. Bolen goşgysyndan. Müşrikli. Siz bagtly adammy? Gülüme cahan yetene Ken toprak bir eğlenme Cevher canetine Vahhaba deyip el vurdum Düğü veyran etene Ürken komağına deyip Kahveyin kanetine Ken olurdum yanına Geçmerdim tanetine
vardır duymadı benim dolmağı bir koşuğuz vardır ey akıl adamlar kimden kabul kılmadır bu kuşlara nazar kalır kulle kırmak içindeyim mağtum olu ağlayır mağtum olu ağlayır yolu gelen geleni kümlüğüne mayıl kılma onu karşı dilenir ne parahat yatırdın ne parahat yatırdın gül ayağın o da değil acın yatır kendimde okun yayın geleni mansur günü barıvır imanını kazanıp uğrun elim boş bitme ahırlama içinde vah içinde alim diyan içinde uğrun elim boş bitme ahırlama içinde yıl siz üçün täzelikliň kän işiň gerek bolsa Prizagrusk'an ýyly men gözümde şol ýany görünýär. Şo şeýlemi? Elbette. 2023-nji ýyl. 2024-nji ýylda nähili planlaňyz bar? 2023-nji ýyl umuman şu Prizagruska diýen sebelen başladyk. Hasam depkinli wagty. Başlaýşy onun öňe bir näçe türkmen halk aýdymlary ýazdyk. Siz bilen gysrak. Şonu gaty gowurdum men siziň şu işleýişiňizi, siziň şu işe bara özüňizi berip men şuňýalyk dogrymy aýtsam görem ok arada da siziň bir gurrunňyzy etdim men näme saýlamakda şuňýalyk diňewi balam diýip tutdum. Her kimiň özüne näme ýeri bolýar. Ne hilýän bir aýdymçy bir studiýada gols goýup öwrenşýär, şo başga ýerde goýup bilen aksyňda. Goýup bilýärdi, ýöne edil şol mydam öwrenşen ýeri ýaly bolany. Onuň ine şonu men siz bilen işleşmek maňa gaty gowy bir hilek men ýadama men diýinjal aýdym aýdýan diýinjal bir hilek siziň mara şur jan edip menne meter nime jan edýäňizde onuň ol diýjek bolýanym öz işiňizde. Onuň hemmesi bilen hem şolar ýalakdy ýöne men saýlanym da soň 8-nji martda ha size şu bayramçylykda gelenizde şonu Serdar Çarif bilen sen aýtdyk. Duýet diýsen ýerine düşüpdir. Siz altyn balyk tutdyňyz. 3 tane haýyşdyňyz, 3 tane arzuňyz altyn balykda. Men şu soraw hemme gelýän mihmanlarymyza berýän. Ýylyň günüň saglygy, ýurduň awadanlygy, parahatlygy, bir jan saglykda men ýanky uzak ömür maşgalaň ýene atan. Her kimiň bir arzulary. Men başga bir altyn balykdan sonra çykdym ýok. Biziň arkadagymyz, arkadagy Serdarymyz halkyň näsene bir agdy bir asudy, parahat saklayan köp sağ bolsun aýdýan, ömür uzak bolsun Allah.